Lebap vilayetinde her gün koronavirusdan ölýänleriň sany 100 adama ýetýär. Türkmenistanda virusun esasy ojaqlarynyň birine öwrilen bu vilayetde medisina işgärleri ýetmezçilik edýär. Vilayetin Farab etrap hastahanasy tutuşluğuna yapılıp diňe COVID-19 näsaglaryny kabul edip başlady. Şeýle-de etrapda virusdan ýogulanlaryň madardaşyna merhumyň ýaşyny ýazmak gadagyn edildi. Aşgabatda hastahanalar näsaglaryň akymyny dözüp bilmän syrkowlary kabul etmegi togtadan soň häzirki wagt virusa ýoluganlaryň aglabasy öz saglyklaryny öý şertlerinde dikeltmäge synanşýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri şeýle-de saglyk işgärleri maglumat berýärler. Koronavirusa ýoluganlar we ondan ýogalýanlar has hem köpelýär. Lebap vilayeti boýunça her 24 saatyň dowamında ölýänleriň sany 100 adama ýetýär. Vilayetin köpürli hastahanasyna diňe saglygyny dikeldip boljak näsaglar kabul edilýär. Virus zerarly öýkününe aşadyýan ýeten näsaglary öýlerine iýberýärler diýip vilayetin saglyk müdirligindäki çeşmämiz anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä vilayetin köpürli hastahanasyna hojamazdan, halaçdan we saýatdan ýüz tutup gelen näsaglary asla almaýarlar. Bu hastahana näsaglardan hyrin dykyn doly. Hatda lukmanlaryň ordinasiýa we dyn jalyan otowlary hem palata öwrilip olary näsaglar yerleşdirildi diýip çeşmämiz aýtdy. Çärjew etrawynyň tat ähli obasyna aýlanyp gören habarçymyz olarda virusdan ölýänleriň köpdigini aýdyp jynaza çäreleriniň görnetin köpelendigini hem belleýär. Şeýle-de ol 23 awgustda giýje saat 10-dan soň Çärjew etrawynyň Täzeýap obasynyň başlygynyň we şol etrawyň Hojameresi obasynyň Çağalar bagynyň aýdymsaz moliminiň koronavirusdan ýogalandygyny hem aýtdy. Ýurtda virusun esasy ojaklarynyň birine öwrilen bu vilayetde medisina işgärleri hem ýetmezçilik edýär. Karantina yapylan hastahanalaryň lukmanlaryna tölegli ýa-da tölegsiz zähmet ruhsatyna çykmak dilden berilen görkezme esasynda gadagyn edilýär. Saglyk işgärleriniň çagasy kesellese-de olara saglyk ruhsaty berilmeýär. Häzir ýörite saglyk topory döredildi. Saglyk ruhsatyna çykmak isleýän medisina işgärleri şu topordan geçmeli. Bu topor tas hiç bir saglyk işgäriniň saglyk ruhsatyny tasdiklamaýar diýip çeşmämiz aýtdy. Şol bir wagtda ol hastahanalarda 14 günläp karantina girip işleýän saglyk işgärlerine döwlet tarapyndan hiç hili kömek berilmeýändigini, olaryň öz hasaplaryna naharlanmaly bolýandygyny hem belledi. Karantina yapylan hastahanalarda işleýän medisina işgärlerine ysy nahar berilmeýär. Olar bu ýerde aýlyklarynyň deň ýarsyny sarp etmeli bolýarlar. Olary 15 göterim goşmaça aýlyk haky diňe 14 gün karantina girip işlände tölenýär. Onda da 7 saatyň üstüne 15% goşup tölenýär. Giýjeki işleýänleri goşmaça aýlyk tölenmeýär diýip çeşmämiz belledi. Bu aralykda Lewabyň Farab etrafynda virusa ýoluganlaryň sanynyň görnetin köpelmegi bilen etrap hastahanasy tutuşluğuna yapılıp diňe koronavirus näsaglaryny kabul edip başlady. Hastahananyň Çağalar bölüminde hem koronavirus näsaglaryna bejergi berilýär. Ýöne onda öýkeni howalandyrmak üçin emeli kislorod balonlary ýetmezçilik edýär diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu hastahana Lewabyň himiýa zawodundan iýdigderli kislorod iýberilýär. Zawod dynç günleri hem işleýär. Şeýle-de habarçymyz etrawyň polisiýa işgärleriniň arasynda virus ýokuşanlaryň görnetin köpelendigini aýdyp, soňky 2 hepdäniň dowamında 3 polisiýa ofitseriniň koronavirusdan helak bolandygyny hem belledi. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan yerli kanun goraýjy edaralaryň birnäçe işgäriniň aýtmagyna görä, ölüm ýitimi belli bir derejede bu pudagyň işgärlerine vaksina sanjymynyň henizde dolu urulmazlygy sebäp bolýar. Polisiýa, häkimlik, prokuratura we migrasiýa ýaly edaralaryň işgärlerine henizem sanjym edilmedi. Resmiler munyň sebäbini vaksinanyň gutorandygy we onuň täze tapgyrynyň heniz gelmänligi bilen düşündirýärler diýip çeşmämiz aýtdy. Bu habarlaryň arasynda etrapda virusdan ýogalanlaryň madardaşyna merhumyň ýaşyny ýazmak gadagyn edildi. Habarçymyzyň maglumatyna görä häkimiýetler bu gadagynçylygyň sebäplerini düşündirmeýärler. Ýöne yerli ýaşaýjylar virusdan helak bolýanlaryň arasynda ýaş raýatlaryň köpelendigini aýdyp, gadagynçylyk esasynda häkimiýetler bu tendensiýany ýaşyrmaga synanşýar diýärler. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz soňky 4-5 güniň dowamında virus bilen ketelleýänleriň sanynyň 7 derejede köpelýändigini habar berýär. Paýtagtyň merkezi etrap
etrapçalarında, hususan da 11-nji we 30-njy etrapçalarında virusa ýoluganlaryň sany juda köp. Hassahanalarda yer bolmandygy sebäple syrkawlaryň aglabasy öý şertlerinde saglygyny dikeltmäge synanşýar. Saglyk işgärleri örän aljyraňy ýagdaýda diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Aşgabatly lukmanlaryň biri 23 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu etrapçalardaky maşgala lukmanlary öýme-öý aýlanyp her gün diýen ýaly näsaglaryň gyzgynyny ölçeýärler. Bu aralykda Aşgabatdaky beýleki bir habarçymyz sentyabr aýyndan başlap şäherde lockdown düzgünlerini dolu güýje girizmek barada maslahat edilýändigini habar berýär. Döwlet arassaçylyk we ketellerin ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň bir işgäriniň habarçymyza aýtmagyna görä, häkimetler munyň sebäplerini paýtagtda koronawirusyň giňden ýaýramagy we ondan ölýänleriň sanynyň görnütin artmagy bilen düşündirýärler. Adatlyk ýokarda beýan edilenler barada değişli sevitleriň häkimliklerinden, ýurduň saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden, döwlet arassaçylyk we ketellerin ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurduň çäklerinde COVID-19-nyň ýokdugyny tekrarlaýarlar. Lewap vilayatynda da saryurt pasportlaryny almaga arda tapşyrmak üçin ençime aýat çekýän uly nowatlar bilen bir wagtda dokumentleriň taýýarlanmagy we berilmegi hem ençime aýa uzaýar. Şol bir wagtda adatlyk bilen söhbetdeş bolýan raýatlar migrasiýa gullugynyň käbir işgärleriniň paranyň öwedini pasportlary has gytka wagtyň içinde taýýarlap bermegi açyk teklip edýändiklerini aýdýarlar. Suyul uçurum bolan faraply mähri ýurduň öz içindäki ýokarky jaýlaryny girip bilmäninden soň koronavirus aladalar sebäpli çäklendirilen halkara gatnawlary ýaňadan ýoly goýulan pursady. Ilkinji nowatda da şary ýurtlaryň birine ýokary kuwy gitmek üçin eýýämden taýýarlyk görüp başlady. Mähriniň daşary ýurt biometriki pasportyny almakdaky bastyn geçirenlerine geçmezden ozal. Ýurtda orta mekteplerinden her ýyl uçurum bolýan ýaşlaryň sany gözüňde tutulanda ýokary okuwy kabul edilýänleriň sanynyň ujypsyz bolmagyny galýandygyny, bu sebäpli ýaşlaryň daşary ýurtlaryň esasan hem Türkiýe, Russiýa, Belarus, Ukraina ýaly döwletleriň ýokary kujaýlaryny bilim almagy meýil edýändiklerini belläp geçýär. Mundan başga da giris dynaglaryndaky korrupsiýanyň pary berimiň ýaşlaryň ýurduň öz içinde ýokary bilim almagyna hem böwet bolýandygy nykdalýar. Migrasiýa gullugyna baranymda nowatymyň baryp 2020-nji ýylyň 1 fevralynda ýetjekdigini, sonda dokumentlerim tapşyryp biljekdigimi aýtdylar. Ondan soň hem pasportyň azyndan 2 aýyň dowamında taýýar ediljekdigini ma'lum etdiler diýip Mähri Lewaply habarçymyza 24 awgustda gurrun berdi. Ol soňundan migrasiýa gullugynyň sol işgäriniň pasporty has gytka wagtyň içinde almak mümkinçiliginiň hem bardygyny ýagdadandygyny sözüne goşdy. İşgär, munça wagt garaşmak islemeseň pasportyny 2 hepdede hem taýýar edip bolýar diýip usulluk bilen aýtdy. Ol munyň üçin özüne 3000 manat para bermeli boljakdygyny duýdurdy diýip Mähri maskalasynyň onsuz hem gün güzeranyny zordan aýlaýandygyny, bu mukdarda para bermäge ýagdaýynyň ýokdugyny aýdyp gaýdandygyny belledi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Lewap vilayaty boýunça bölüminden kommentariýa ýa-da goşmaça maglumat almak başartmady. Türkmenistanda daşary ýurt pasportlaryny almak islegleriniň artmagy ýylatyň daşary ýurtlara köpçüliklerini gidýän döwründe ýüze çykdy. Iqtisady kynçylyklardan ejir çekýän Türkmenistanda häkimetler ýurt raýatlarynyň iş gazanç gözleginde solsand okuw üçin hem ýurduň daşyna, hususan da Türkiýe we Russiýa ýaly ýurtlara çykmagynyň ýoluny baglamak üçin tagalla edip gelýärler. Mundan başga da geçen ay büdjet işgärlerine biometriki pasportlarynyň möhletini uzaltmak hem gadagan edilipdi. Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýa meselesini agzamaýarlar, şeýle-de ýylatyň migrasiýa derejesini, hatda ýurt ýylatynyň sanyny resmi derejede ýylan etmeýärler. Emma azatlygyň ygtybarly seçmeleri soňky ýyllaryň dowamında Türkmenistanyň terk edýän raýatlaryň gözürteli köpülendigini we häzir ýurtda 2,7 million töwerege adamyň galandygyny belleýärler. Türkmenistanyň baş kanununda ýurt raýatlarynyň hereket azatlygyna kepil edilýär. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti koronavirus bilen bagly girilen hereket çäklendirmelerden ozalam, öz raýatlarynyň ýurduň içindäki hereket azatlygyny we daşary ýurtlara tapar etmek hukugyny ýygyderli çäklendirip geldi. Şu günler Lewap vilayatynyň administrativ merkezine ýerleşýän Goraw polkunyň eskerleri Kerke trawynyň gowuçy meýdanlaryna paýty ýygmagy ugrudylýar. Şol bir wagtyň özünde Fara we trawynyň hemde Türkmenawa şäheriniň büdjet işgärleri paýty ýygmak üçin
Sevitin günorta etraplarına özlerini direk hakyny tutma işçi uğratmaga mecbur edilýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berýär. Paýta ýygmagy uğradylýan eskerler her gün harmana 50 kilogram paýta tawsyrmak bilen borçlandyrylýar. Olar öz ýanlary bilen harby çadyrlaryny alyp gidýärler. Ödegine Sevitin büdjet işgärleri Lewap welaýatynyň Hojamaz Kerküwe köýtünäg etraplarynyň obalaryna paýta ýygmak üçin özleriniň hakyna tutma işçi uğratmaly bolýarlar. Hakyna tutma ýygymçylar gowuçy meýdanlaryna ýatymlyk uğradylýar. İşçileriň tölebi bir gün üçin 30-40 manat aralygyna üýtgýär. 1 kilogram paýta üçin ýygymçylara 40 teňe pul tölenýär. Olar her gün adyndan 40 kilogram paýta ýygmak bilen borçlandyrylýar. Hakyna tutulan ýygymçynyň gündelik tölebi dollaryň gara bazar narhy boýunça takminan 80 sent bilen 1 dollar 10 sent aralygyna üýtgýär. Bu resmi kurs boýunça 8,5-11,5 dollara barabar bolýar. Gündelik gazanç edýän hakyna tutma paýtaçylar ýygym döwrüne özleriniň wagtlygyny ýaşajak ýerler üçin hemde ýymy tüpçünçilik üçin özleri çykdyr etmeli bolýar. Büdjet işgärleriniň sözlerine görä bu şertler esasyna alalaşyp hakyna tutma işçi tapmak aňsat däl. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä paýtaçylar esasan halaje etrawynyň güneşlik akyap suruq daýhan birleşiklerine şeýle-de Kerki etrawynyň çekir gawşal we Hatap daýhan birleşiklerine ýerleşen gowuçy meýdanlaryna ýygma uğradylýarlar. Türkmenistan ýyllar boýy eskerleri we harby gullukçylary we hojalyk işlerine, şol sany paýta ýymak işlerine çekip gelýär. Galbertede Türkmenistanyň hökümeti ýurdun paýta önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanmakda halkara insan hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan berk tanqid edilýär. Resmi maglumatlara görä bu ýyl ýurt boýunça 620 000 hektar meýdany gowuçy ekildi we 1 milyon 250 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gödüňünde tuturýar. Türkmen medeniýet paýta möhümine esasan kombaynlardan peýdalanylýanlygyny we ýygma gatnaşan paýtaçylaryň uly ruhy belentlik bilen zähmet çekýänligini öňe sürýär. Fiýinçilere görä garaşy Türkmenistana Sowet Soýuzynyň miras halan paýtaçylyk şol bir wagtyň özünde Sevita awanyan suwupçunçuluk problemasynyň sebäpleriniň arasynda agdalýar. Türkmenistan Sowet Soýuzynyň diňe bir paýta önümçiliginde eýsem onuň propagandasyny hem miras aldy. Sowet döwürlerindäki gyzyl kerwen dawaralary soňky ýyllarda ak kerwen dawaralaryna urildi. Dawaranyň adyna renk çalyşdy. Azatlyk radio kärenesi daýhanlaryň suw dökün we tehnika yetmeçiligi barada ýygyderli habar berip gelýär. Bu ýyl Türkmen hökümeti paýta ýygym möhümine odalyk ýyllar bilen deňeşdirilerine biraz ýergi ýerişene meňdeýär. Prezident Gurbanly Berdimuhammedow awgustyň başynda welaýet häkimlerine we oba hojalyk resmiýetlerine 27 sentýabr garaşsyzlyk gününe çen ýurdun paýta plan borçnamasyny dolmagy tapşyrdy. Ol özüniň bu tapşyrygyny ýurdun garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramy bilen esaslandyrdy. Munyň ýa-da Azatlygyň habarçylary 18 awgustda Mara Sevitine paýta ýygym möhümine mejburi zähmet bilen girişlendigini habar berdi.